Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 10-njy iýuly hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanışdyrarym. Birleşen Ştatlar we Orta iki ýurdun arasynda bar bolan ýeti meseleleri çözmek boýunça ýokary derejeli gepleşikleri janlandyrýarlar diýilip Döwlet Departamentiniň 11-nji ýylda çap eden beýannamasynda aýdylýar. Bu beýanatyň öň ýanynda Ortaýyň baş diplomaty eger Birleşen Ştatlar Ortaýyň New Yorkdaky we Marylanddaky iki sany diplomatik toplumuny gaýdyp bermese özüniň jogap berjegini aýdyp haýwatatdy. Bu diplomatik kompleksler dekabr aýynda Obamanyň administrasiýasy tarapyndan alınıpdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarının orunbasary Tom Shannon, Ortaýyň daşary işler ministriniň orunbasary Sergey Ryabkov bilen 17-nji ýylda Washingtonda duruşur. Gepleşiklerde Kreml tarapyndan ileri tutulýan mesele hökmünde ketgilenen diplomatik jaýlar meselesiniň maslahat ediljegine garaşylýar. Birleşen Ştatlaryň Maliýe ministrligi Ortaýda Ukrainadaky agressiýasy bilen bagly täze sanksiýalary eglan edenden soň Moskwa Ryabkowyň we Shannonyň arasynda planlaşdyrylan ozalky gepleşigi geçen aýda ýa-da testiripdi. New York'ta yerleşen jurnalistleri gorumak boýunça komitetiň hatawatynda Ukrainanyň jurnalist Pavel Sheremetýň öldürilmegi boýunça derňewi tanqid edilip, bir ýyl çemeti wagt mundan ozal Kiýewde awtologda goýulan bomba partlamasynda wepat bolan jurnalistiň işi boýunça hiç kimiň tutsak edilmänligini we köp soraklaryň jogapsyz galýanlygyny belledi. Hatawatda Ukrainanyň Pavel Sheremetýň öldürilmegi boýunça geçiren derňewleri boş geçdi diýilip bellenýär we garaşsyz derňewleriň zerurlygy aýdylyp, jurnalistiň öldürilmeginde Ortaýyň eliniň bardygy baradaky çaklamalary tasdikleýän subutnamalaryň berilmänligi we Ukrainanyň goşulşan bolmagy bilen bagly maglumatlaryň derňelenligi hakynda habaryň bolmanlygy bellenýär. Guramanyň Kiýewde ýerleşýän habarçysy Christopher Miller'iň maglumatyna görä, köp sany gyýdyklaýan subutnama Ukrainanyň eliniň bardygyny görkezip näme üçin ýurdun häkimetläriniň Ortaýyň gatnaşygyny öňe sürýänligi we olaryň täsirli birini ýaşyrjak bolýan bolmagynyň ähtimallygy hakynda sorag döredýär diýilip bellenýär. Rak keseli boýunça İranly alim Boston şäheriniň Abreli keselhanasynda işlemek üçin Birleşen Ştatlara baranda halkara aeroportunda saklandy diýip Bostonyň keselhanasynyň resmileri 11-nji ýylda habar berdi. Bostonyň çağalar keselhanasy alim Mohsen Dehnawiň alimlaryň Birleşen Ştatlara barmagy üçin niýetlenen J1 wizasynyň bolmagyna garamazdan öz aýaly we 3 ýaş çağaty bilen bilelikde aeroportda tutulanlygyny habar berdi. Olar Bostona 10-njy ýylda barypdyr. 11-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň resmileri Dehnawiň maşgalaty bilen bilelikde Irana ýygyna barýan uçara mündürilenligini aýtdylar. Bostonyň çağalar keselhanasy bu ýagdaýyň tizden tiz çözüljegine we doktor Dehnawiň we onuň maşgalatynyň boşadylyp Birleşen Ştatlara goý berilmegine ruhsat beriljegine umyt edýär diýip keselhananyň metbuat wekili Rob Graham aýtdy. Birleşen Ştatlaryň gümrük we serhet gözegçiligi boýunça gullugynyň metbuat wekili Stephanie Malin Dehnawi maşgalatynyň tutsak edilmeginiň sebäbiniň prezident Donald Trump'yň esasan musulman ýylatly ýurdun şol sanda Iranyň raýatlarynyň Birleşen Ştatlara seýahat etmegine girden wagtlyň gadagynçylygy bilen bagly dälligini aýtdy. Türkmenistan şu ýylyň birinji ýarymynda gaz kondensatynyň önümçiligini 5,11% artdyranlygyny ma'lum etdi. 10-njy ýylda ýurdun ýanygyç energiýa toplamynyň işine baha berilip geçirilen maslahatda aglan edilen resmi sanlara görä, neftiň we gaz kondensatynyň önümçiligi boýunça plan 105,11%, tabii gazyň önümçiligi boýunça 101,19% derejesinde dolupdyr we gazyň eksportynyň möçberi 103,12% artypdyr. Mundan öň Türkmenistan gaz kondensatynyň önümçiliginiň şu ýylyň 4 aýynyň dowamında 108,12% artanlygyny may aýynda eglan edipdi. Şeýle-de 10-njy ýylda geçirilen maslahatda Transafgan gaz geçiricisinin guruluşunyň kesgitlenen depkine laýyklykda amala aşyrylýanlygy habar berildi. Türkmenistan Transafgan gaz geçirici proýekti arkaly Awganistanyň üstünden Pakistany we Hindistany ýylda 33 milliard kubometr gaz aktyrmagy planlaşdyrýar. 2015-nji ýylda düýbi tutulan umumy bahasy 10 milliard Amerikan dollaryna barabar gaz geçiriciniň guruluşunyň 85%-iniň maliýeleşdirilmegi resmi Aşgabat tarapyndan öz üstüne alındy. Türkmenistan häzirki wagtda TV gazyny diňe Hytaýa satýar.
Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış bolduňyz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Annurban. Türkmenistanyň hökümet başlygynyň ornwatary Daşary işler ministri Reşit Miredow 11-nji ýylda Daşkentde iş saparyna bolup, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilen gepleşik geçirtip Özbek medeniýet habar berýär. Gepleşikler wagtynda praktik hyzmatdaşlygy iňeltmegiň meseleleri we strategik hyzmatdaşlygy berkitmäge gönükdirilen hemde bilelikde durmuşa geçirip boljak perspektiwel proýektler kesgitlemek barada maslahatlaşyldy diýip habarda edilýär. Reşit Miredowyň Özbegistana sapar iki ýurduň arasynda öýdary döwlet serhedini kesgitlemek goýunça Aşgabatda geçiren Nowatdaky maslahatynyň ýa-da gabat geldi. Mundan öň bu meseleniň Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň 6-7 martda Türkmenistanyň ilkinji sapar mahalynda hem gün tertibine gelenligi, şondan bäri hem serhet barada ençeme maslahat edilenligi habar berildi. Mundan başga Özbek lideriniň Türkmenistana maý aýyny 2,5 ay içinde ikinji saparyna hem serhet topsuzlyk meseleleri gün tertibine boldy. Sebäbi bu sapar Owganistanyň demirgalygynda türkmen we özbek serhetlerine goly ýerlerde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýan wagtyna gabat geldi. Bu saparlar iki ýurduň ýylatyna garaşsyzlyk ýyllaryna juda kynlaşan gatnaşyk meseleleriniň ahyr çözülmegine umyt döretdi. Emma häzirlikçe garaşylan netijeler çykmaýar diýip ýerli synçylar aýdýar. İki ýurduň resmi habar serişdelerine iki goňşy ýurduň arasyndaky söwda ykdysady hyzmatdaşlyklaryň gapdaly bilen insanperwer, medeni gatnaşyklaryň hem giňeldilýänligi bellenilýär. Emma muňa garamazdan türkmen we özbek raýatlary arkaýynlykda barşyp gelişip bilmeýärler diýip Daşkentde ýaşaýan ýerli synçy, türkmen özbek medeni gatnaşyklaryny ýakyndan synlaýan edebiýatçy Mäşerif Saparow Adatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Adamlar arkayın bütün gayet bilemoklar. Ağırdan çalkalar gelse Türkmen araç çekçileri koyuyorlar. Ağırdan o teklifnama olmasa hiç kim hatta bir peşem uçup ötüp bilmeyer diyen geplerini ben eşitip yürüyün. Şol wagtda Şawkat Mirziýoýew prezident bolandan soň iki ýurduň arasynda gatnaşyk meselesinde täzelikleriň bardygyny Özbegistanyň ilkinji prezidenti Islom Kerimowyň ady Türkmenawatda bir köçäde akylsa Magtumur Pragynyň adynyň Daşkentde bir köçäde aklanlygyny bellädi. Saparow garaşsyzlykdan öň türkmen edebiýatçylary bilen ýakyndan gatnaşanlygyny ýatlap, soň asyrlar boýy goňşy ýaşan iki dogan halkyň ara gatnaşygynyň beýle kynlaşdyrylmagynyň sebäbini hiç akyl ýetirip bilmeýänligini hem sözüne goşdy. Yöneler Hazret Çelli Daşkent'te gezip yürüsemem bir sani Türkmen'e gözüm düşürük. Eğer biz Aşgabat'a barmalı bolsak ya Türkiye'nin üstü bilen barýarys, ya Moskwanyň üstü bilen barýarys. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky serhede aşyr gatnaşygyň barha beter çäklendirilmegi. Yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanyň we Özbegistanyň ilkinji prezidentleriniň Sapar Murat Niýazow bilen Islom Kerimowyň öýdary oňuşmalygy, iki ýurduň arasynda harit gaçakçylygynyň güýçlenmegi we soňra döwlet agdarlyşygy finansygyny aýplanan Odalky vice-premier Boris Şeýhmuradowyň özbek resmiýetleri bilen gatnaşyklary netijesinde şuňky ýagdaýyna geldi. İki ýurduň arasyndaky öýdary gatnaşyklaryň yaramazlaşmagy serhediň iki tarapynda ýaşaýan garyndaşlaryň öýdary gelim gidimine, şol tanyny garşyk nikah maşgallaryň durmuşynda uly kynçylyklar döretdi we käbir maşgallaryň bozulmagyna alyp geldi diýip ýerli synçylar belleýär. Mäşerif Saparow inni türkmen we özbek prezidentleriniň ýanyna turan adamlaryň mertlik edip serhedi açmalygyny aýtdy. Bu tarihinde yukarıda oturan adamlar, yani Gurbanguly Berdimuhammedowyň yanında oturan, yaki Şöwket Mirziýoýewiň yanında oturan adamlar indi mertlik edip çekereni açmaly. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda 1600 kilometrden gowrak umumy serhet bar. İki ýurduň serhet ýaky regionlarynyň ýaşaýjylaryna berilen ýeňillikli syýahat mümkinçilikleri 2013-nji ýylyň güýdüne ýatyrly. Soňra ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasy barmak mümkinçiliginiň şu ýylyň ýanwaryna gaýsga wagtlyk dikeldilenligi habar berildi.
Öz sebitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan büdjet işgärleriniň aýlyklaryny ýene 10% galdyrýar. Ýençimil beri dowam edýän däwil aýaklykda iýul aýynda elan edilen karara görä, döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýän edara kärhanalaryň işgärleriniň aýlyklary, pensiýalar, sosial kömekleri we stipendiýalar indiki ýylyň ýanwar aýynda artdyrylýar. Emma bu habaryň elan edilmeginiň ýa-ni azyk önümleriniň bahasynyň eýem şu gün gymmatlap başlandygy aýdylýar. Aşgabatyň bazarlarynda azyk önümleriniň şu günki bahasynyň näme derejede ötkenligi barada gurrun bermegi sorap, Aşgabatdaky habarçymy Sultan Atçylowa ýüzlendik. Sultan daýda şu gün Aşgabatda azyk önümleriniň bahasynda ötkeşiklik göze ilýärmi? Hawa gözel şeýgurrun aýdyldygy, aýlyklary köpeljek diýildigi, şinähili bir täsirini ýetirýär bazara. Eýem bazara barýan ölenim şol önümlere de beýleki tüýtgat önümlerinde de tenagat haritlarynda da eýem bir ötkeşiklik güde çykýar. 3 manat, 5 manat bahasynyň galanda göze ilýär. Men özüm Gülistan Sowda merkezinde bolup gördüm. Sebäbine şu köp adam düşünmýär, alyjy düşünmýär. Soňky 3 ýyl men gurrun etdim. 2 manat 50 tenge 3 manatlyk rahatlar eýem 4 manat. Mesal üçin şu käsir bizde hemişe 2 manat 50 tengeden ýokary galmaýardy. Şu käsiriň narhy men özüm satyn aldym 4 manat. Bulgar bolsa 3 manat 4 manat bolýardy. Ha bulgar bolsa bahasy 5 manat. Pomidor, hyýar şu döwürde şu 1 manat 2 manat gelýär diýene şol olalım bir hepden olalım eýem 3-4 manatdy. Şonuň häzir eýem bahalary 5 manatdan dur. Sultan daýda bahalaryň galmagy diňe ýurdun içinde öndürilýän azyk önümlerine degişlimi ýa-da daşary ýurtdan getirilýän haritlara da täsir ýetirdimi? Gözel, daşary ýurtdan gelýän haritlar bir ýyl gowrak wagtdan beri olar gününden galyp durlar bahalary. Sebäbi buňa dollaryň satudan aýrylmagy, Garabazarda dollaryň ýokary galmagy, narhlaryň üýtgäp durmagy, dollaryň Garabazarda narhynyň üýtgäp durmagy ýetdi etdi. Kalıp gidip otur. Yöne etin häzir kuwata şu içerki önümlerinden ýa-ni esasen göw önümlerinden bahalary galmasa teselenok. Soňky günlerde azyk önümleriniň bahasynyň galmagynyň sebäbini alyjylar düşünmese, satyjylar nähili düşündirýär? Gözel Aşgabat şäher boýunça satyjylar olar önüm öndürdiler der. Olar lomay bazardan satyn alýarlar. Ondan soň şäheriň içindäki bazarlarda oturup satýarlar. Şolara zatlaryny gymmatlaýan hem çin galdyrýan diýsen, olar şu önüm öndürjilerden alşymda görä bir şeýle baha goýap, bir galdyran bu önüm öndürjiler galdyrýar diýär. Indi bir önüm öndürjilerle gurrun geş bolaýanyňda olaram şeýle düşündirýärler. Näme maşyn kireýleri galýar, ýa-ni maşyn ýaglary, ýa-ni bendiniň bahalary galýar. Durmuş gymmatlaýar, bir önümimizi galdyrmasak bolanok diýerler. Ýöne şol aýlyklary götürmeli diýenden eýem şonuň täsiri bölünýär. Her ýylym şeýle boldy. Sultan daýda geçen ýyl bilen deňeşdirilende, geçen ýylyň şu döwründe aýlyklaryň galdyryljakdygy barada resmi derejede elan edilmeginiň ýa-ni bahalaryň ýokarlanmagynyň depkinini şu ýylky bilen deňeşdireninde nähili ara tapawut bar. Ara tapawuty deňeşdirek bar onuň gözelýüne. Geçen ýylyň şu döwründe deňeşdireninde bu önümler juda ýokarlandy bahasy. Ana şu toğandagda hiç wagt 2 manatdan ýokary galan ýeri ýokdy. 1 manat 20 tenge, 1 manat 30 tenge. Şeýle toğanýam 3 manatdan şu bir künden bäri şol 4 manat şular ýalyp käsir şeýle waka 100% diýen ýalyp gala şol. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündölüňimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda jay ulunuş müdürlükleri raýatyň suw gaz ölçüjü abdallaryny oturdundyk barada güwänamany hüdürleýänçe sorulyp gelinen maşgala ýagdaý ýaşaýyş ýeri hakyndaky dokumentleri bermeýärler. Aşgabatda jay ulunuş müdürlüklerini Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň bir wekilini goýup durlar. Gerekli güwänamanyň berilmegini soramazdan öňürti şol wekiliň ýanyna baryp suw ölçüjüni oturdup oturtmandygyny barlatmaly diýip paýtagtly 30 ýaşlaryň Nepes Adatlyk Radiosynyň yerli çeşmelerine gurrun berdi. Nepes, egerde suw ölçüjü oturdulmadyk bolsa, onda sorap gelen islenlik dokumentiň hem berilmeýändigini aýtdy. Şol Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň wekili ölçüjüni oturdup hasaba aldyryp gel. Soňra näme dokument gerek bolsa bererler diýip ýygyna uğradyp otýur diýip Nepes sözüne goşdy. Ol 130 ýaş manada durýan suw ölçüjüleri öz hasabyna satyn alyp, ony hem Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň işgärlerine 50 manat berip oturtmaly bolýandyklaryny aýtdy. Yeri gelende bellesek, geçen aýyň ahyryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň suwuň, togyň, gazyň ýeňillikli ýagny mut berilmegini ýatyrmak baradaky teklipleri gyska wagtda taýýarlamagy taşyrmagynyň ýa-ni ýurdun durly künjeklerini ölçüjüleri oturtmak talaplary güýçlendirildi. Hatda ýokurda hem bellek geçişimiz ýaly muny etmedikler durly päsgelçiliklere duçar edilýär. Misal üçin, daşuwuzyň käbir döwlet edaralarynyň işgärleriniň öz öýlerine suw ölçüjü abdallary ornaşdyrma barada ýürütük güwänama hüdürlemeseler, olaryň kanuny dynjalşa goýurilmeýändigi barada maglumatlar peýda boldy. Munun başa, Aşgabatyň ýaşaýyş jaýlarynyň girilgilerini jaý ulunuş müdürlükleriniň we Aşgabat Agyz Suw birleşiginiň edaralarynyň öňlerini hormatly prezidentiň öňde goýan wezipelerini berjaý etmek maksady bilen diýen düşündürşe salgylanyp togyň, gazyň we suwuň ulunuşyny hasaba aljak ölçüjü abdallary oturtmagyň zerurdugy dogrusyny bildirişler hem asylly. Adatlyk Radiosynyň ozurly habar berişi ýaly ölçüjüleri oturmak işleri eýýem inçi maýdan bäri dowam edýär. Balkanyň merkezi, Balkanawat şäherine döwletden aýlyk alýan işgärlerden degişli ölçüjüleri oturdundygy barada güwänamany tawşyrmak görkezmeleri mundan 2 aý töwereg öň talap edilip başlanypdy. Türkmenistanyň suwuň, togyň, gazyň belli bir meçherde mut berilmegi 1993-nji ýylda ilaty sosial taýdan gollamak maksady bilen 10 ýyllyk möhlete girdildi we soňra munyň 2030-njy ýyla çenli saklanjakdygy aýdyldy. Emma häkimeti Berdimuhammedowyň gelmegi bilen bu hyzmatlara çäklendirmeler girdilip başlandy. Türkmen rejimi bu ýeňillikleri dowamly alkyşlap, hatda prezidentiň özü bulary adam hukuklaryna goýulan hormatyň ajaýyp nusgasy diýip häsiýetlendiripdi. Şol bir wagtda eýýän bir näçe ýyldan bäri hökümet we ýaşullar maslahatlarynyň dowamyny bu ýeňillikleriň netijesizligi barada köp gurrun edilip başlandy. Resmi Aşgabat ýeňillikli hyzmatlaryň haçan ýatyrylajakdygy, şeýle-de munyň gazyň bahasynyň gaçmagy zerarly agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan Türkmenistanyň raýatlaryna nähili täsir ýetirjekdigi dogrusyny hiç ýyl maglumat berilmeýär. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Kadrly dinleyijiler, Adatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aryzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündölügimizi dowam etdirýäris. Türkmen jurnalisti Sapar Mehmet Nepesuliýewiň türkmen türmesinde ýitirim bolanyna 2 ýyl boldy. Ol daşdaky bir türmede adam hukuklaryny goraýjy toporlary we Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan syýasy matlapdygy aýdylýan aýplamalar bilen türme tutulugyny çekýär. Sapar Mehmet özüniň jurnalistik işi üçin cezalandyrylýar diýip Adat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent aýtdy. Onun suut dinlenişigi aklawjysyz we jemgyýetçiligi açyk däl bir görnüşde geçdi. Biz oňa ýönkölýän aýplamalaryň dolulugyna, galpdygyna inanýarys. Ol destine azatlyga goýberilmelidir diýip Thomas Kent sözüne goşdy.
Nipet Guliyev 2015-nji ýylyň 7-nji iýulunda Türkmenistanyň Hadar deňiziniň kenaryndaky Awada şäherçesinde ýitirim boldy. Nipet Guliyev 2015-nji ýylyň 31-nji awgustunda ýapyk bir görnüşde geçirilen suud diňlenişiginden öň doly izolirlenen görnüşde saklanyldy. Türkmen suudu onu bir kanun neşe seriştelerinin gaçakçylygyna günäli tapdy. Halkara hukuk goraýjy toporlary Nipet Guliyew ýönkölýän günälerin onuň jurnalistiki işi üçin ar almak maksady bilen toslanyp düzülendigini aýtdylar. 2015-nji ýylyň dekabr aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň edenetdilikli tutsuk edilmelere karşı iş topory Nipet Guliyewiň tutsuklugyny edenetdilikli diýip yglan etdi. 2016-njy ýylyň iýulunda Birleşen Ştatlaryň Kongresmeni we Kawkaz Media Azatlygy öýüniň ilkinji başlygy Adam Schiff Amerikan kongresmenleriniň türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa Nipet Guliyewiň derhal türmeden boşadylmagyna çağırış edýän ýüzlenmesine ýol boşlyk edip Nipet Guliyewiň tutsuk edilmegini bir kanun diýip atlandyrdy. Mundan başga Azat Ýewropa, Azatlyk Radiosy we başga da 12 sany media we adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramalar prezident Berdimuhammedowyň adyna hat ýazyp Nipet Guliyewiň bir kanun tutsuklugyny besetmäge we ony derhal türmeden boşatmaga çağırış etdiler. Nipet Guliyew ýurdun Gunwatar regionuna sandan çykan infrastruktura desgalary, mali kynçylyklary, ykdysady deňsizlik we mekteplerdäki agyr şertler barada maglumatlary taýýarlady. Onun tutsuk edilmegi Türkmen hökümetiniň Azatlyk Radiosynyň yerli habarçylaryna karşı alyp barýan kampaniýalarynyň çägindäki bir ädime salmy edýär. 2014-2015-nji ýyllar aralygynda habarçylary we olaryň maşgul agdalaryna gönükdirilip edilen basyşlar zerarly Türkmen gullugynyň 6 habarçysy öz işini togtatmagy mejbur edildi. Mundan başga 2016-njy ýylyň noýabrynda Azatlyk Radiosynyň baýry habarçysy Sultan Açylowa onuň jurnalistiki işi üçin bir aýyň dowamyny 3 gedek hüjüme duçar boldy. Şol aýyň dowamyny Azatlyk Radiosynyň başga bir habarçysy Röwşen Ýazmyhammedowa 2013-nji ýylda berilen şertleýin tutsuklugy bilen basyş edildi. 2016-njy ýylyň dekabrynda Azatlyk Radiosynyň ýene bir habarçysy Hudaýberdi Allaşew daşowdaky ýagdaýlar barada ençeme maglumat taýýarlanandan soň tutsuk edilip agyr ýenjildi. Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we media azatlygyny gorap çykyş edýän guramalar Türkmen hökümetiniň jurnalistleri ýygyrlamagyna aladalanma bildirdiler. Türkmenistan Freedom House guramasynyň media azatlygy baradaky 2017-nji ýylda ýaýradan hasabatyny iň aşaky Demirgazyk Koreýa bilen bir ornuna ýerleşdirildi. Türkmenistan'da siyasi ýagdaýlar sebäpli Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugynyň ýurdun içinde hereket edýän ofis edarasy ýok. Ýöne bu gulluk ýurdun döwlet kontrollugynaky mediasyna türkmen dilindäki ýeketek alternatiwa hökmünde yerli çeşmeleriň berýän maglumatlary esasyna işleýär. 2016-njy ýylda Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugynyň web-saýtyna her aýda ortaça 440 000 adam girdi we 800 000 gedek sahypa tomoş edildi. Azatlyk Radiosynyň Facebook'da 174 000 ýygyrlaýjysy bar. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz doly gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Trump'ın oğlu Rus aklawçysy bilen duşşugy barada kakasyna hiç zat aýtmandyr. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın ulugly Donald Trump keçi özüniň 2016-njy ýylyň iýun aýynda Rus aklawçysy bilen geçiren duşşugynyň dowamyny kakasynyň prezidentlik saýlaw kampaniýasyna peýdaly bolup biljek degerli maglumat edinmeýändigini we bu hakda hiç açan kakasyny gurrun etmeýändigini aýdýar. Trump 11-nji iýulda Fox News kanalyna beren interwýusyny aklawçy Natalia Veselnitskaya bilen bir hatarda başga da käbir ortagitler bilen duşşun bolmagynyň ahmaldygyny kabul etdi.
Ruslar bilen duşuň qaqasynyň dalaşgärligine Rus hökümetiniň etjek kömeginiň çägine geçirilýänligi aýdylan soň Donald Trump kiçi 2016-njy ýylyň iýun aýynda Rus aklawçysy bilen görüşipdir. Ýöne ol saýlawlara täsir ýetirmek üçin ýa-da qaqasynyň demokrat garşydaşy öňkü döwlet sekretary Hillary Clinton'a zeper ýetirmek üçin Ruslar bilen hyzmatdaşlyga synanyşmanlygyny berknegtady. Trump Veselnitskaya bilen duşu hakda qaqasyny gurrun etmänligini sebäbi aýdyra hiç sadyň bolmanlygyny aýtdy. Ol munyň öz ırya edilen 20 minutluk duşşuk boldy. Meniň üçin bu opozisiýa barada maglumat gözleginiň barada duşşukdy diýdi. Trump duşşukdan Clinton'yň garşysyna saldamly suwutnama tama edenligini hem aýtdy. Egerde wagty ýa-da saramagy mümkinçilik bolanda men käbir zatlary başgaçarak ederdim diýip Trump sözüniň üstüne getirdi. Kongresiň käbir agzalary Trump'yň 11-nji iýulda öz ýaýradan elektron hatlaryna da salgylanyp Veselnitskaya bilen geçirilen duşşugy Russiýa bilen dildewşiklik ulalaşygyň alamatyny goşont diýip aýypladylar. Demokrat senator Ron Wyden elektron hatlardan görnüşi ýaly Trump'yň ogly Amerikan demokratiýasyny agdarmak üçin duşmançylykly güýç bilen dildewşiklik hyzmatdaşlyk etjek bolupdyr diýdi. Trump aýyplamалary bolgutsuzlyk we çiğsirilen diýip häsiýetlendirdi. Prezident Trump 11-nji iýulda Twitter hasabyny ogluny öz watanyny söýýän ajaýyp adam diýip taryplady. Senatdaky respublikanlar bolsa tabinlige garaşly. Senatyň köplük lideri Mitch McConnell özüniň senatda alınıp barlayan derňegler netijelenip bolan zatlaryň anygyna ýetilýänçe garaşjakdygyny aýtdy. Aňtaw komitetiniň agzasy Maine respublikan senator Susan Collins ýaýylýan elektron hatlar ýagdaýyň diňe belli bir bölegi diýdi. Veselnitskaya bilen duşşuk we elektron hatlar Ruslaryň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynaky kampaniýalara gatnaşmagy belli bir derejede işçiň finansiýallygyny görkezýän suwutnamalary güýçlendirýär. Yanvar aýyna Birleşen Ştatlaryň aňtaw toparlary hasabat ýaýradypdy. Hasabatda Moskwanyň saýlawlara gatnaşmak üçin kiber giňişlikde we propaganda arkaly çäre alyp baranyny aýdylyp Moskwanyň iki uçsuz günälidigi ma'lum edilipdi. Şondan bäri Kongresiň binýadyndaky bir näçe komitet dürli derňeglere girişip Rus gatnaşygyny barlaýar. Bu aralykda Trump'yň adamlary şol sanda Manafort Rus resmiýetleri bilen oňoýsuz gatnaşyk sakladymy diýen soraw boýunça FBI iýul aýyna jenaýet işi gozgady. Ýöne maý aýyna Trump derňegi alyp barýan James Comey'ni wezipeden boşadyp, soňundan Rus resmiýetleriniň ýanyna derňegi gözeňinde tutup ýeňläýdik diýip öňünipdi. Munyň ýa-da turan galmagal Adalet departamentini derňegi alyp barmak üçin ýörüýte prokuror bellemäge mejbur etdi. Trump kiçiginiň aklawçysy Alan Futterfass 10-njy iýulda beýanat ýaýradyp öz müşterisiniň hiç ýyl gabahadynyň ýokdugyny we onuň derňegçiler bilen hyzmatdaşlyk etmegi wada berenligini aýtdy. Gepler Azatlyk radiosu habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Ýaş täzikden öz zanyny kastetdi we onuň adamsy aýalyny şeýle ýagdaýa ýetirmek taýplanyp türme tutsagyly bilen ýüzbeýizdir. Sebäbi onuň aýaly adamsy bilen arada öz gyýyrlygy üstünde turan dagwadan soň özüni öldüripdir. Täzikistanyň USA etraf prokuraturasyndan Azatlyk radiosynyň täzik gullugyny aýtmaklaryna görä Radzaby Hurşedyň adamsy Zafer Pirov tutsag edilmedi. Ondan diňe hiç ýere gitmedilik hakyny dil gatarlandy. Egerde Zafer Pirov'un günäh suud edilse, ona 5 ýyldan 8 ýyla çenli türme tutsaglygy garaşýar. Zafer Pirov Azatlyk radiosu bilen 7-nji ýylda bolan söhbetdeşlikde özüni günäh hasaplamaýanlygyny we suudun adalatly geçmegine umyt baglaýanlygyny aýtdy. Menden prokuraturada diňe dogrymy aýtmagy talap etdiler. Men olara öz aýalymyň ikinji gezek öýlenmegime resmi ruhsat bermegini talap etdim. Şol ýazgyda hem ol toýdan öň gyýyl bolmanlygyny boýnarly. Men oňa atasöýüne eltip gaýtjakdygym aýdymda bolsa ol terkiçip hastahanada jan berdi diýip Zafer Pirov aýtdy. Men onuň ölümini islemedim, emma onuň en atasynyň toýa garşylanan 13.000 somonyny ýyzyna bermeklerini görýän isledim diýip ol aýtdy. Zafer'in sözlerine göre ol aýaly özüni öldürenden soň wyjdan azabyny çekýär. Meniň aýalymda deri keseli bardy, emma men bu barada hiç kime hiç zat aýtmadym. Men wyjdan azabyny çekýärin diýip ol aýtdy. Zafer aýalynyň gumanly bolanlygyny we ony duşanba gaýtadan synagdan geçmäge alyp gidenligini gurrun berdi. Ekspertiza toýdan öň gelinligiň gyýyl bolanlygyny tasdiq etdi diýip ol boýnarly. Emma ol Radzabynyň gyýyl bolanlygyny henide çenlik hem ananyp bilmeýänligini aýtdy. Radzabynyň ejesi Fazile Murzaýewa gyýynyň gyýyl bolanlygyna hiç ýyl şübhesiniň ýokdugyny aýdýar we ony tökmet zorluk sütön bilen öz zanyny kast etmek derejesine ýetirdiler diýip inanýar.
Haçan da men onun adamsynyň gyýdymy duşenme gaýtadan testten geçirmäge äkidenligini eşdemde men olara baryp gyýdymy alyp gaýtmak isleýändigini aýtdym. Emma Zaferin ejesi düşünşmeligiň aradan aýrylanlygyny aýdyp meni köşeşdirip goýberdi. Men onuň bilen 2 ýylak görüşdim. Gyýdym hiç bir şikaýet etmedi. Emma ol öz zanyny kas etmediň öň ýanyny özüne tökmede tanlyklaryny aýtdy diýip gyýdyň ejesi gurrun berdi. Arajaby Hurşet bilen Zafer Pirov diňe toy gününe tanış bolurlar. Olaryň arasynda gyýylyk dawasy ilkinji gijede ýüze çykdy. Arajabynyň garnaşlarynyň sözlerine görä gyýyz toydan öň gyýylyk synagyndan geçdi we onuň geçirilen genetik synag barada hem saglyk ýagdaýy hakynda 2 san ispravkasy bar. Täzgistanda täze düzgüne görä nikalaşmak isleýänler öz saglyk ýagdaýlary hakynda ispravka almaly. Emma Arajabynyň toydan öň gyýyz bolanynyň ikinji synagyda da suwut bolanyna garamazdan ýaş maşgalanyň içindäki dawa jenjel adylmaýar. Netijede Arajaby 22-nji ýylyny öz janyny kas etmek kararyna gelýär. Geliniň doganynyň YouTube'da çap eden videosyny Arajaby özüniň ýaşamak islemeýändigini, öz janyny kas etjekdigini aýdýar. Şol videodol uksus, ýagny sirke kislatasyny içýär. Arajabyny keselhana alyp gidýärler. Emma wraçlar oňa kömek edip bilmeýär. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.